Türkmenistanda ýene-de awtolog üçin ýangzyň gytçylygy döredi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň sözlerine görä, häzirki wagtda Libabyň we Daşowyň ýangzyç stansiýalaryna köplençi benzin satuwda bolmaýar. Bolan wagtynda uly nowatlar döreýär. Eýem 2 hepde golay wagt bäri Daşowy şäherinde we etraplarda benziniň sowdasy bökteýär. Şeýle ýagdaý Libabyň ähli ýerlerinde dowam edýär. A95 markaly benzin zapravkalara düýpden getirilmeýär. Diňe A80 bolýar, emma çäkli möçberde diýip 3 dekabrda Azatlygyň habarçysy aýtdy. Onuň sözlerine görä käbir ýangzyç stansiýalary benzin bolman soň boş durýarlar. Benziniň satylýan wagtynda ören köp awtolog üşýär, ýangzyç çäklendirilip satylýar. Diňe 10 litrden käte 20 litrden satýarlar. Emma bu ýagdaýda da köp adama ýetmeýär. Men penşenbe güni Kerke we Türkmenabada baryp gaýtdym. Zapravkalarda awtologlaryň köplüginden olaryň ýanyna barar ýaly däldi. Käbir ýangzyç stansiýalar düýpden boş durýar. Sebäbi benzin ýok diýip Azatlygyň habarçysy gurrun berdi. Habarçylarymyzyň bellemegine görä Libap vilayetinde awtolog ýangzynyň gytçylygy noýabr aýynyň ortalarynda döräpdir. Şol bir wagtda bu regionda ýangzyjy üstüne pul goşup satýan söwdegärlerden satyn almak mümkinçiligi bar. Benziniň gytylmagynyň fonunda Türkmenistanda ýangzyň gymmatlamagy bilen bagly aladylanmalar hem göçlenýär. Oktýabryň başynda Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleri A95 we A80 markaly benziniň 2019-njy ýylyň ýanwar aýyndan 2 hisse gymmatlajagyny aýdypdy. Oktyabr aýynyň aýagynda benzin nowatlary paýtagtyň ýangzyç stansiýalarynda hem döräpdi. Azatlygyň habarçylary iratyň ätýaşlygy üçin benzini satyn alyp goýmaga çalyşýanlygyny we munyň üçin hatda üstüne pul goşup satyn alýanlygyny habar berdi. Iratyň arasyndaky aljarangylyk soňky 5 güniň dowamında hasam güýçlendi. Köpçülik akşamlaryna awtologlar azalan soň ýangzyç stansiýalaryna baryp benzin satyn alyp gaýdýarlar. Ony 20 we 30 litrlik kaplara goýdurýarlar. Ýangzyç stansiýalarynyň işgärleri benzini her litrine 20-30 teňeden goşup satýarlar diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 24-nji oktýabrda habar berdi. Türkmenistanda dören benzin gytçylygynyň fonunda ýurdun hökümeti şu ýylyň dowamında birnäçe ýedek newit önümleriniň şol sanda benziniň önümçiligi boýunça planyň aşyrylyp doldurulandygyny aýdypdy. Döwlet medeniýetina görä hususan 2018-nji ýylyň 1-nji aýynyň netijesinde newit gaýtadan işleýän zawodlaryň Türkmenbaşy toplumy 315.000 tonnadan gowrak dürli markaly benzin öndüripdir. Önümçiligiň ösüşi 104%-den aşypdyr. Eksportyň möçberi 37,7% ýetipdir. Türkmenistanda benziniň gytçylygy we gymmatlamagy ençime gedek ýüze çykypdy. Odalky ýyllaryň tejribelerine görä ýurdun häkimetleri we habar beriş serişdeleri benziniň gymmatlamagy barada ilaty ne öňünden ne de soňundan habar edipdi. Geçen ýerde Türkmenistanda benzin şu ýylyň fevral aýynda gymmatlapdy. Onuň narhy 50% göterilipdi. Benziniň gymmatlamagynyň öňü tirasynda ýangzyç satýan stansiýalarda uly nowatlar döräpdi. Birnäçe günläp benzin satuwda düýpden bolmandy. Ýangzyç stansiýalarynda polisiýa gödökçülük edipdi.